Salih. Dileği ne hil yağdaylarda kavul oluyor biliyor musun? Bütün durkun bilen ananıp şunu yürekten tevekküllük bilen edilen dileği kavul olur mu kadiyen? Onna sen ait. Bir dileği başka bir dileğe kapma karşı bolup biler mi? Mine düşünen näldir halipa? Bu ýaly adam bolýarmy? Mesele maydaly her bir eni öz sagatyna tiňdiren azaby üçin ondan artyk başsa tamakinler. Aslında eniler eden ýaşaryklaryny bu dünýäde de o dünýäde de hoşnut ýaşamak üçin ediýär. Ana şolun dileği hiç kaçan jogapsyz galmaz. Halipam, onu kapma karşı dilekler diýände näme düşünmeli? Perdentlerim çyn yürekden ananıp doğal anam bile düýbünden tapawuty zatlar üçin dilek ederler. Meselem öýlenmek, durmuş gurmak üçin goýjak ediler. Netijede näme borka? Vicdanyny dinläp bilen adamyň towasynyň kabul edilşi ýaly. Dileklerim ýarňyşlaryny düzeltip biljek adamlar tarapyndan edilen ýagdaýyna kabul bolýandyr. Şu älim jahanyň täzinliklerine hayran galmazlyk mümkin näl? Adam şu täzeliklerden baş alyp çykyp biljek derejede ýaradyrypdyr. Oň ýaly bolsa Allah jan eden ýalňyş işlerimizden bizi ýagşy niýetden aýyrmasyn. Amin. Ejecan, kakam bana küçük alandır şeyle değil mi? Elbette alanır oğlum. Kakın dağı yürüytü şoň için ova gittiler de. Yöne henidem gelen oklar. Hadi Levent ýör, gatyjak al o. Bolýa dostum, bardym. Ejecan bilýän mi meni ýamaňa oňat adam taýarlap Ay koýdy. yoga, hana aýtdy onu. Niço? Wagtaňa döneýin, ana öýlerim geleýdi diýen. Öýberilen bir ýalňyşyň adam üçin täze bir ýalňyşyň döremek üçin başlangyç Halipam, o näme beýle bolup bilýär? İnsan bağlasy bilňeşeýin ýa-da bilmeýän günäh iş edýär. Ýygynyň ýalňyşyna düşünip tawbe edýär. Beýletmek bilen olar heme günäsini görler, hemem Allah'ın huzuruna tawbe edendikler üçin yürekleri injil tapar. Halipa, medýan işiniň ýalňyşlygyny bilip durgada onu gaýsalaýanyň soňu näme borka? Salih dinle, her bir benne bir hirsiýine gedilýändir. Ýöne esas zat benden öz başaryny goýup bilen şu işlerden baş çykaryp bilmekligidir. Şondan soň wakalaň täsirinden ýa-da her benne Allahy gudraty kaýyl bolýar. Tamer munça watlap nerede bolluňy? Sagadyň näçediginden habaryň barmy? Ol 2 gatly bolsun diýip buýran tordyň ama 1 gatly edip getirdiler. Hoş gördük. Tortu bir gatly edip pişiripdirler diýäňmi? Ýoksa men akmaklary ýüzüňe aýdypdymla. Ay ho, hel jada üçin olary käýip durmakyryn. Salam oglum. Eze ýagdaýlar nähili? Şükür oğlum. Olar akmak bolsalar men käýme, ne deýin Tamer? Men olara tortu 2 gatly edip pişiriň, üstüne de şokoladdan edilen güjüjüň şeklini ýerleşdiriň diýip näçe gaýtdym. Tortuň üstünde güjüjüň bolmagy gatly gowy pikir. Elbette gowy pikir, sebäbi odanyň özü şeýle bolsun diýdi-de. Şu gün odan janyň dowlan güni. Şu gün o näme şolun bolaýmaly. Ay berekella oglum, gelanmaýan ýalma. Gel. Tuwelimi ullakan oglum bolsun. Kakam o küçük alın mı? Oğlum oğlum. Yönel külen şu şemleri yakalayın.
Tamir sen gücük aldım diýen gülen oň teteşdilen oklu. Meni güjük diýeniňizi baryp gördüm Ebru. Ol güjük diýeli äpet köpek ahyryn. Ozony yararym näme dermen şo sebäp men oňjak güjük aldım. Näme etdiň? Ebru ýuwaşak bolsa çaga eşdiren ahyryn. Tamir, ozonjan näçe aýdan beri arzu edip ýördi, gücüjek alýan begenip ýördi sen bolsa. Ey Hudaý, ozonjan oňa adam taýýarlap goýupdy da. Levent, bu adama men gepime sözüme kulak atan ok diýeli. Erten bir şuňa düşündirip aýdaýmaly ahyryn. Kaka tort keseliğin ne? Gelin onno. Tort keteliň. Ozonjan şuun 7 ýaşyna gadam masya. Uy, eje geltelim. Ne barýan oglum? Levent. Wagt canım oglum. Ebru, edim hanım erik gelin de dedim. Bol han oglum 1, 2. Durun. Nira gitsen ýaňy? Tamir, sen ozonjana dogryň aýt. Mena oglumy allap biljek gel. Ona hilalamak ece. Ey Hudaý. Ebru, sen nämeler samrap dursun? Dogry da, aljak diýip söz bereňden getirmeli keninde. Eýdim muň ýazdatlar çağan ýaryny aýdyp oňam kellesini bulaşdyrýan. Daýda haýyş edýän siz goşulmaň. Ebru, gözüňi dönün, bulaşdyrjak bolmasana. Men bulaşdyrjak bolamok Tamir. Ozonjan sen güjüjek getireriňe garaşyp ýördi. Sen burada getirmediň. Bollet diýen men sana. Tamer, hani köşersene. Ebru, sidem rahatlanın. Ben häziriň özüne gidip getir. Ýuwajyk owasyam ço. Levent oglumyň aladat edýän üçin sag bol. Dur Levent gidip oturma. Men oglum almaly da alymyn. Ha oglum güjüjegin açyp gör da. Ana açyp gör. Bundan bir gücük bormy? Bu men biçom däle. Ana sana gerek bolsa, bolýarmy nüşe edeniň? Ece, men gücügüm nerede he? Dur oglum, goý aglamaňy. Kakaň seni allapdyr. Ýöne häzir Levent daýyn gidip sana güjüjegini getirer. Yalançy. Sen men bilen nägil güreşçäň ha? Tamir edýäniň näme? Etjeň edip içiň sowa däldi. Ey how ýüregim düşdüň Ebru. Sen näme kulak atan ok? Men näçe sana kulak ataýyn Tamir? Men öz ogluny allap ýören ene bolasym gelen ok. Düşün ahir edidim. Men onu alacak bolmadım. Oglum sen nire Ol manada tan gep düşündirip bolasy ýokla. Men bilen adam ýalgurlaş. Tamir diýen. Odan oglum men beýletjek dälim. Tamir. Adamlaryň arasynda men bilen beýle gürleşmäge hakyň ýokdur düşünýärmi? Ebru haş edýän edidim gep köpetmesene. O näme diýip gep köpertmelälmişim? Oy seniň eme. Odan. Odan oglum. Odan. Ozon? Ozanjan oglum. Odan. Sen näme çyk bolýan? Sen men urdun. Bolýa oglum. Meni bağışla. Oglum berk gel. Indi beýle zat gaýtalanmady. Ozanjan oglum gel. Odan. Odan dur Odan. Odan. Ozon! Levent çal tiz kömek çağır. Oglum näme? Odan. Odan. Allah'ım yüzüne şükür. Oğlum. Hudaýa şükür. Şol beýikden gaçmam taň hiç şart bolmaz. Men Hudaý gapdy. Haýsy daý wamy näme ýördi? Hıdırata yetişenler ahtajamyň hakyna Hudaý Wa şükür daýda sizeme Hydrata näme işletin? Oglumyň bagty işlekeni. Alipa eger ozana bolmasa bir iş bolan bolsa, onu Tamer öden diýsen gerbet diýordy. Şeýle dämi? Ha o şeýle bolardy. Ýöne Tamer şonda da ödüni oňaýly duýup bilmez. O näme üçin? Diňle oglum bolýa. Men häziriň özüne gidip saň güjüň alyp geljek. Ýöne senen maňa bir daha töz bermeli boldy bolýarmy? Getiren güjügim bilen diňe men ýanynda kam oýnadyň düşünýüşdükmi? Bolýa siz berýän kakajan. Ýür balam, ýokary otoňa baraly. Ahir aklyň aýlandyň dälmi? Şoňa düşünmek üçin men oglumyň çökden gaçmak gerekdi şeýlemi? Ebru. Senden haýyş edýän edidim men indi şu mesele barada jedeleşmek islämek üçin ýa-ni? Men açarym şu ýerde goýupdum. Be. Bir etrim bolan hanaýy be. Näme üçin Tamer'iň asarlardan aldyň? Sebäbim ulugynyň ýangıjy ören az, ýolly gutarmagy mümkin. Aýalynyň ulugynda bolup epetli ýangıjy bar. Açaryň soň taparsyň da näme eglenip dursun? Men ulugym minip gideňde bolmaýarmy? Yer bolýada.
Bir yarım saatyň içinde gidip gelerim. Tamer şu täze bir durmuşa gadammasya. Senin duýýamyň? Täze durmuş diýeňmi Halipa? Hawa düýbünün üýtgeşik we täze bir durmuş. Ýöne Tameryň durmuşy öňüm gowa ahyryň. Aýaly öňüne kybapdaş däldiýärmiseň? Ýöne wagtyň geçmegi bilen bir-birini öwrençik giderler-de. Bir-birini öwreşmekler üçin olara yeterlik wagt ýok. Ony aýyr beýle bolýar Halipa. Eger sen Tameryň ulagynyň asaryny ýygyrmadyk bolsadyň, Tamer edil şu wagt ýanyny söýleýän ýerde bolardy. Indine morka. Tamer helakçylyk uçurady. Tamer! Iki ýyldan soň Doktor Zeynep Nil Şimşek, lütfen ameliyathaneye. Doktor Zeynep Nil Şimşek, Amin. lütfen ameliyathaneye. Oğlumcan. Oğlum ödüňe geleydi enni. Gözlerin açaýsana başymyň täji. Ertiriniz hayırlı bolsun Selvi daýdy. Wagt Zeynepcan, bu sen midiň? Näme beýle ýerläpsiňizli? Wagt can gyýdym, dagy men näme deýin? Men şu oglanyň başga kimim bar? Ertir namadym okap, gün şu ýere eňýe. Siziň 2 ýyllap bunu sypdyrman oğluňyzyň izinden gatnamaňyz, oğluňyza süýgüňizi siňdirmeňiz siziň hakyky enediňizi görkezýär. Estağfurullah. O sen gowy garaýşyňdandyr. Ýok, men beýlik hastalara da seredýän. Tameryň helakçylyk uçuranyna 2 ýyl boldy. O bolsa henide ödüne gelen ok. Seň pikiriňçe ol özüne gelmelimi? Bizden aýdyrdan ejidir Halipam. Hayır Yaradanyň takdirindedir. Edilen ucuyupsyzca bir ýagşylyk ýa-da berilense heljejik sadaka ýa bolmasa da çyn ýürekden edilen dileg Allahy takdirin hikmetini görkezler. Halipam, aslyny Allah Taala bu zatlaryň hemmesi aýan şeýle dämi? Elbetde salih. Tameryň gowlaşmagy üçin ejesi bilen ogly diýenusy dileg etdiler. Şeýitmek bilen hemme özleri sogap kazandylar, hemem Tamery sogap kazandyrdylar. Oň ýaly bolýan bolsa, wagty gelen wagty biz üçin täze bir hikmet sahypasy açylýar diýmekdir. Oňunny özüne gelmegine wagt boldy diýjek bolýaňyzmy? Höküm Yaradandan gelen bolsa eliň näme ähmeti bolup bilsin. Eldiňe şoý beýik gudratyň güýjüni görkezýär. Onu bennesiniň paýy ýokdur. Aslında elim, menim, Tameram onku dämi näme? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın iradesi bilen aç gözleňi. Ece. Ece men acıktım. Tamer oğlum. Can oğlum. Karnım aç. Zeynep hanım. Zeynep hanım. Bolýa. Ýagdaý nähili? Gowlaşýarmy ýa-da öwürlük dälmi?
Demek Onna diýmek ýagdaý tut ýalyla. Anlıyorum. Bolly düşündüm. İyi günler. Ozan, Ozan. wah balajygym. Oğlum. Oğlum, Oğlum. oğlum. Güzel oğlum. Al oğlum, benim. iyi ver. Yakışıklı Vah canım oğlum. alam. Büyük Allah seni can bana seni bana yine kaytarıp berdi. Allah cana 100 000 şükür ediyen. Ece haýş eden ağlaman goýaýda. Tamam. Bolya balam, bolya. Sus Yine oğlum. koydum. Nasıl? Ne hili, Çorbayı çorba beğendin füýçü mi? olup mu? Nasıl Özün hissediyorsun koydu yan mı kendini? balam? Wah Ece oğlum ömür gelýärdi. Hasam gowy bolardy weli. Habar uratdyk gelýändirler. Men sizi Salih Lukman bilen tanıştyraýyn. Diýseň ökdü Lukmanymyz bar. Biziň hastahanamyza täzerek geldi. Salam. Siz näme diýjek bolýaňyz? Men indi maýyp bolup galmalymy? Hayır. Yok beýle del. Ýöne her näme-de bolsa siz 2 ýylyň dowamyna ýeki jädmeme etmediňiz. Bidengiziň täzeden öňkü kaddyna gelmegi hemem berkeme üçin Salih Lukman size käbir zatlar aýtmakçy. Siz onu Lukmanyň bilen arkaň gürleşip beriň. Size çyn ýürekden gözüňiz aýdyň diýen. Diýseň mülakatly ýan ekeni. Öyledir. Ha oğlum, ol ören oňat gyýd. Sen özüň bilmeýän ýatyrkaňdyň şo gyýd maňa göwnüp bererdi. Ona elbeýle bolýar. Ebru sen ýanynda dälmidi? Yok oğlum, olama käwak gelýärdi welin. Weliniň näme Ece? Ozan, Eyho. Ozancan oğlum Lukman yerimden galsam bolar. Bolar ýöne häzir bolup. Ozancan oğulcugum. nasıl? Ýagdaýlaryň nähili oğlum? Ozan, sen Ozancan teň näme üçin keypiň ýokla? bir şey Näme söylemeyecek misin? dursun? Ozan, Ozan, niye Ozancan konuşmuyorsun? näme üçin gürleň oğlum? Anne sen niye Ece sen näme ağlıyorsun? üçin ýöne aglap durdun? Sen gittiğinden Sen helakçylyk uçuralyň bäri Ozan gürlemesin goýdy Tamer. Näme? Neden Bu böyle? näet beýle boldy? Aslında hemme da sen sebäpli boldy. Ey Allah, maňa özüň sabr bere wuri. Ebru, sen ilmidami meni günäkar edýän? Näme men ýalňyş ýanmaýsam Tamer? Sen helakçylyk uçuran güniň Ozanyň kelletine düýpli zeper ýetipdir. Ruhu sartgynlyk. Lukmanlar şey diýe. O bolan zatlaň baryny özü günäkar diýip hasap edýär. Yani benim Men helakçylyga uçuramagyma da öz sebäp berdi pikir edýän. Ha o şeýle pikir edýär. Şo sebäplem dymyp ber. Yer şunça wagtlap oňa seretdirmän näme jetdiňiz? Men oň saglyk üçin köp palat etdim Tamer. Leventem sag bolsun, biz üçin elinden geleni aýamady. Doğrudanam o näme üçin gelmedi? O şu wagt nirede? Ýoksa da işler uruna dämi? İşlere ýörep dur. Ýöne sen ýanyňa birden gelmäge çekinýär. Bilýän ahyry Levent muň ýaldatlara bolmaýar. Ýöne o seni görmek üçin ökman geler. Ozan, Ozancan, güzel men akylly oglum. Sen hep Tuğra resim çekýän oglum. Resim O çiziyorsun görýän tuğra sonra. çekmän oglum. Konuşmayı Şol wakadan soň surat çekmän çykardy. Elmi dama surat çekip ýör. Ähli derdini şo kagızlara singdirýär. Canım Can oglum, sana näme boldy beýle? ne kadar güzel Çeken resimler suratlaryň yapmış. äkemi ýok. Ama Ýöne, hepsini ýöne biliyorum, suratlaryň güzel ählijetinde bir adam ýüzi çekilmändir. Bu ben Ýa-da olayım ol ya. adam menkä? Bilmiyorum. Mine bilmedim de oğlum. Sorduk ona, niye Nem bu üçin bu adamın adamın yüzü yok yüzünü diye ama çekmesin bir dip şey näçe söylemiyor. gidip soradım. Emma o sesini çıkarmaya. Anne, Ece, ben hep eliniň emeği ýaman fıs görünýär. Nasıl yani? Bağlam sen bir daha diýjek bolýan. ne bileyim. Men näet düşündirsem kan. Böyle üzerinde Ýagdaýy bir gowa adam hamyňdan diye. okşoň. Sanki Bir benim hili men olmamın sebebi ödme bir şey. gelenme gynanýan ýaly. Olur mu Can canım, malam hiç öyle sen bir şey diýýäniň näme? Hey şeýle de bir zat bolarmy? Üzülme Gynanma oğulcugum. Üzülme Gaýgy Ozan. etme balam. Her şey Ene eskisi gibi görersin güzel hemme olacak zat yine. öňkü fiýaly bolar. Lütfen üzülme. Ha şey diýeni özüň horlama. Hadi Bol oğlum. uyu şimdi. Indi bolsa diýinjiň al.
Uyudun, yattı mı? Yatan ýala etdi öde, yatannırla. Peki. Indi biz näme dert Levent? Meňe beýle zat bolar edip kelleme de gelen okdy. Inni mene näme etjegimi bilemok. Ödesem oýsamyň bardyr Levent, maňa bir zatlar aýdy ahyry. Hawa etsem oýsam ma ba Ebru. Men öňkümi diýan bolup berilýek bolýar. Tamam. Ene bolly, töweleme ören gowy. Inni beýle kaýaňydan göreli? Men hemen şoň ýaly edýän bolýan. Ýöne muň geregi barm Lukman. Näme üçin beýdiýänigde mene aklym hayran Tamer. 4 günüň üçin aýaňyzyň nähili gowulaşan onu görýäňiz ahyryn. Öýdüňizem ak gürokly adama men diýäňiz. Howa da. Ýöňler şeýler hakdy meýtiňim bolar. Meselem 2 ýyl mundan ýöň. Ýöne bilýäňde Lukman, men 2 ýyllap özüm bilmeýän ýatypdyr. İçimde öyle bir his var ki Özüme gelem soň pikirlem diýibinden üýtgedi. Men ýatat kynçylyk öňdüm ka diýän. Ay juda belli de däldirler. Menem 3 gün we şoň pikir ne diýän ýatsam tursam. Men pikirlem näme dogrum ka diýän. Özüme eşimin acayip ýöne aýalymyň özüni alyp barşy işteş ýollaşymy 3 günläp men sorama gelmeşi. Ondan Levent men diňe bir işteşim bolman iň ýakyn sahyplerim dostum. beni ziyaret On 3 günläp men halymdan habar almaýanlygyna men düşünüp bilemem. Men te düşünýän Tamer ýöne Lukman ýekajymyň tuwatyňy alyp bilermi? Doktor Ömer Işık, lütfen danışmaya. Doktor Ömer Işık, lütfen danışmaya. Men goşlarymy wagtlança iş yerimde goýjak. Bir ýerde maňa deýişlat bolmasa gowum gadyr. Iň bolmanda wagtlança. O näme üçin goşlaryň alyp gitjekmişiň Levent? Ebru, haýyş edýän galmagyp turulmagy. Näme üçin galmagal turulmalýalmyşym? Sen näme düşünýokmy? Ýerdegi işde aýtjak bolsa gön aýdandan gowsy ýok. Temere hemme zat bolşy aýdaly. Temeriň üzüne gelmek men üçin ankat durýan Ebru, he? Odan dur özüm açar. Oğlum, odancan, ýagdaýlaň howmy? Tamer hoş Tamer, geldin. salam, hoş gördük. Hiç Bu değişmedi. bölüme seni asla ütdümendin. Ama sen çok Ýöne sen değişmişsin. bolýan gaty ütgäpsiň Levent. Benim bildiğim Men Levent, öňkü tanıyan dostum benim bolsa ha, ayaklarımın yanı başımda olmalı. o men özüme gelen günüm ýanymda bolardy ýöne. Seni bu kadar Gynansaňam beýle değiştirdiğim bolmady, sen ütgemeňe sebäp bolan zat näme? Seni bu jaýy. Ya şey, Neme Levent? işler çok yoğun. Ol şu günleri işler diýsen köp. Senin bütün mermer Bir işlerini- edaran işlerini öz boynuma darlyk. Şoň aladyň edip berdim. Gallyk diýen bolýan. Men bilen allymy ýa-da başga biri bilenmi? Sen bilen nädäl Tamer? Başga biri bilen. Men bilen ally. Ebru geplemen durup bilen ok sen. Men düşünmedim-le. Sen düşünüp aňyrsyna da geçýän Tamer. Düşünmedigen bolsaň diňle biz Levent bilen toý edip birikge. Indi düşünendiňe? Ha, şeýleme. Onu toýuňy gutdy bolsun, men side bagtardy o diýär. Tamer, Tamer, bir mut dursana. Levent, sen ýagdaýyň gowmy? Ben duyacağım. Men eşitjegimi eşitdim Levent. Daha ne bir Indi men bärde bir mundan durman. bu kadar mutsuz. şoň ýaly agyr betbatlygy sebäpkär bolmak maňa diýsen agyr düşýär Halipa. Näme diýdiň Salih? Sebäpkär diýämi? Elbette. Owo, Eğer o sebäpkär gün boldum. ben otomobili Eger şoň yanına uluglaryň zarar açarlaryny vermiştim ýygşyrmadyk bolsam, bu kaza onda bizi şeýleçilik bolmazdy. Salih, şo günkü eden ýalňyşyňy sen ýene de gaýtalýan. Nasıl? Bu nähil gaýtalýan Halipa? Dinle Salih. Başımıza gelen her kıyınçılığın mağlayımıza yazılanlığını bildirmemiz gerek. Barça bolýan zatlar ýazgydyň paýy. Eger de edilen işler ýalňyş bolsa, onu beýik Allah bagşla diýip ýalvarmaly. Şeýle etmen, geçmişiňden nady bolup görmek bolsa, belaň üstüne bela getirir. Ýöne Halipa, bir bolmasa iş boldy. Ve onu yapana Onu men kadar öz elim bilen etdim. bir yuva sarsın. Bir maşgala ojagy ýykyljak bolupdy. Şoň üçin özümi taklap bilemok. Dogry diýen, ýöne sen sakoň soňuna seret Salih.
Sen ol işi gown etdilen etdiň ahyry. Olan ýalgydy bolsa beýle bolup çykdy. Men ýene de onu da aýpdyryn. Siz elmedama aýdyrdyňyz. Alaşlyk alan wagtynda öýdüňiz habarlar barmaly diýip. Alajy bolaýana da hiç haçan ejizlik etmegin. Yer bolýa. Salih, men sana bir soru beresim gelýär. Sora beriň halipam. Büyük yaradan adamның yüzünü näme sebäpden ýeňselerini edip yaratmandyr? Men bilmedim halipam. Öýdüňiz aýda aýmasaňyz. Amin. İyilikdir de herne. Vay ey oğlum, sen berde näme işläp ýörsiň? Sen hastahanada bolmaly ahyry. Ece men näme ýadygym maka? Beýdir ýal men näme günahym bar? Men näme üçin helakçylyga uçuradym? Ha, näme üçin? Näme üçin? Oğlum, beýtme, özüň horlama. Henir ıskynyňa da gelen o ahir sen haýyş edýän özüň gynam oğlum, ýör oğlum. Üýe girel, ýör. Sen güýçli bolmaly ahyry. Gel bala. Olar näde beýle etdiler ka? Näme üçin men durmuşyma awgatjak bolýar ka? Näme üçin Ece? Ece sen bu zatlardan habaryň barmy? Ýok oğlum, habarym ýokdy. Ýöne olardan göwnüm suw içen okdy. Ece menden hiç tat gilleme. Oğlum, durmuş haçanna bir-biriň çyndan söýen ýagdaýyňyzda göderleşer. Gaýgyly gamly günne, kyn günne sen ýanyňda bolmadyk adam bilen nädip bagtly bolup bilersiň, he? Ýok Ece. Äkli da şol helakçylyk sebäpli başlady. Şol bolmadyk bolsa, beýle zatlar bolmazdy. Men diýsem bagtly durmuşum bardy. Indi hemme zatly turdy. Ozan. Ozan? Ozan niýen men sana? Oğlum maňa seret. Täze guran durmuşymyz öňküsinden gowy bolar. Biderek ýere aglap gynan oturmaň gerek ýok. Sana öňküden gowy sereder. Näme etleseň alyp berer. Ozan? Sana näme bolýar, he? Näme gerek sana? Kakaň gerekmi, he? Helakçylyga uçuramagyna diňe oň öýüdi günäkär. Sen orta şo günden bäri ýagşydan ýamandan bir södem gürläň ok. Muňa da diňe sen şo kakaň günäkär düşünýäňmi? Emin misin Oğlum, bu bolýan zatlar diňe şo helakçylyk sebäpli bolýandyr öýdýäňmi? Sen bir pikir edip gör. Egerde şo helakçylyk sana dälle, sen aýalyň başyna düşen bolsa sen hem şoň etişýal edermidiň? Ýa-da diýelim kakaň helakçylyga uçurady. Men kakaňa şolaň etişýal edermidim? Bu bir synagdyr oğlum. Her näçe gynansagam aýalyň oňa döz gelip bilmedi. Ece sen nämeler aýdýaň? Bu bolan zatlary sen öňden razy ýalyla. Tamercan oğlum. Olar üçin kelläň agyrdy oturma. Elinden gelenlerini edbersinler. Elbetde hemme zatyň bir hikmeti bardyr balam. Mundan beýlek öldürmüşün gowy bolmak üçin diňe öňe geleceğiňe seret. O nähili Ece? Olar ha men ekli zadyma, çağama, üýüme, işime, hiç çıkıp arkaýyn ýaşamaly. Menem olara zat degmellämi? Maňa şum berýän maslahatyň Ece. Ýok bolmaz. Wagtjan oğlum. Bu bolýan zatlaryň bir behwidi bardyr. Diňle oğlum, men sana bir zat aýtjak. Men hiç haçan sen bilen aýalyň üçin Allah janyň ýüregim bilen dilek etmedim. Sebäbi her gedek dilek etjek bolamda dilim maran okdy. Özüň el al oğlum. Birden ýene derdiň gozgaýmasyn. Dinle Ozan. Menine sen kakaň bilen ýaşamak islämok. Özüm diňe sen geljeň gowy bolmak üçin düşünýäňmi? Sen kakaň haçan gowy bolar kadip garaşyp ýörjek gel eşdiýäňmi? Aglama. Aglama diýen men sana. Goý sesiňi. Gapylyny. Özüme gelmedik bolsam gowy bolardy. Şu zatlardan bir habar bolsam bolmaýarmydy? Mundan ölenem bolsam gowy bolardy. Oğlum sen diýen zat bilen näme? Şeytanyň alyna gitme ahyrjan malam. Özüň dürsejek bolaýda gudym. Beýle zatlar diýmek näme gerek? Men düşünemok Ece. Näme üçin beýle boldy? Näme üçin? Näme sebäpden men bu ýagdaýa sebäp edildim? Näme üçin? Wah oğlum, näme boldy?
Oğlum. Oğlum, Oğlum sus. ozan goý diýäni naglaman befet. Ebru adar vermesine görüň ok goýjuma meňden aga. Maňa Ferit, eşdiňmi? Levent daýyň sen aladaň idi. Şundan şeýlek sen kakaň Levent bolar düşnüklümi? Sen her näçe ayak kakyp aglasaňam, oň hiç ýer peýda bolmaz. Ozan? Ozan, sen nire barýaň? Ozan diýen men saňa. Ozan, Miço olar goý berme. Ozan? Ozan? Ozan dur diýen saňa. Miço, ana ayrıştaydın. Seni diýen näme? Ozan, Bolya. Indi durduk. Ozan. Bolya. Tamam. Tere tavrak böyle vuruyorum. Ha, şeylerek. Bolly. Yeniden Men oglum gowy şeýle däm gyýdym. Elbetde gowy daýdajan. Allah ýol berse hassamyz derrew çykutulup gider. Helbi daýda siz özüňizi gowduýýaňyzmy? Gowy men tut ýal Hudaýa şükür. Öňkü keseliňiz aýrylyşýarmy? Hudaýa şükür gowlaşýa. Helbi daýda. Men pikirimçe keseliňizi oğluňyz tamer aýtsaňyz gowy bolarmy kadiýan? Olam siziň şeýle keseliňiziň bardygyny bilse gowy bolardy. Menem özüm arkaýyn alyp barjak bolýan welin şonu da gaý getmän bolanokda. Men sen edil öz gyýdym ýaly görýän deýnip. 2 ýyllap men üçin eliňden geleni etdiň. Allah ýalkasyn gyýdym. Bize tayyar gidelim onunla. Bar gyýdym, bar. Siz gaý edip oturmaň daýda bolýarmy? Gorkar ýaly hiç zat ýok, ýöne bir adaçky ýadapdyr. Bar bolan şol. Siz özüňizi agram salmaň, torgunmajak bolun. oğlum için Ýekeci ogluma näme behretdi bolsa şonu nesip et Allahça. Barmaly ýerini bilýän üçin diýseň çalt gidýär. Sebäbi olan bir maksady bar. Adamyň janyny halat etjek bolýarlar. Senem barmaly ýerini göz ýetiren bolsaň, barjak ýeriňe derewjik getersiň. Men nerede? Bolmanla da özüňize agram salyp berseňiz boljaňyz şudur. Siz näme 2 ýyllap şu ýerde ýatanyňyzy eýýäm unutduňyzmy? Unudurmy? Ey onu bir unutup bolmy. Wagt düşünýän Lukmanlyň ýürekleri daşýal bolýar diýerler. Bolmasa maňa ýatlatmalym diýerler şonu. Wagt men ýatlajak däl, ol siziň özüňiz meni ýatlamany mejbur edýäňizde. Aýlanyp öwürüp meni de şu ýere geletiňiz gelip dursyň, onsaň Lukmanyň diýenlerine edengdok. Wagt men gülenem bolýan bolýan. Men ýagdaýym öwürlük däl. Siz beýle pikir etmeň. Iň kynçylykly ýagdaýlarda da bize umyt berjek uçgunçyklar bardyr. Esas zat şudur. Tugeleme ýagdaýlaryňy da gowy. Men soňrak ýene aýlanyp giderin. Men size aýdypdym ahyry. Seredin kim gelipdir? Oho, Ozanjan, oglum gel hany. Gelenin gowy bolaýdy oguljugum. Ejen gelmedimi? Men sizi biýmede aýtmaýyn. Demek ejen gelmändir da. Ejen gelmedi diýsene. Kesin buraya Ökman şu ýere gelendir. Yer bolýada, diýme kakasynyň ýanyna bolaty gelýärdi o. Ay näse şeýsinle. hoş geldin. Hoş geldiňiz Ebru, aýdy berin. Ay gatyr hoşam däl daýda. Men mundan meýlek sen daýdyň däl Ebru. Bolýa da gaty gowy. Şoňa göz ýetirseňem bolýa. Men odan almagy geldim. Näme, ozony diýýäňmi? Ozon bärde däl ahyr nirä gitdol. Agtajagma bir zat bolan bolaýmasyn. Indi näme ders? Tamer nirde?
Oň ýagda yaramazlaşdy, hastahana girdi. Bu adam Ine şu adamın neden onu? yüzünü näme üçin çekmedin? Bu benim Bu adam men bolmaly onu. benim Men hemme jadadım elimden alırmy? Indi gaýdybam hiç bir zadym öňkü al bolmajagyn seni bilýän şeýledäm oglum. Men güler ýolda oguljagym. Kakyny nefsiňi agyrtma. Ne işim var? Sen bir ýere näme dik geldin? Oğlum almağa geldim. O meňem oglum. Kusura bakma. Siz her näme diýseňizem, oglumy size berip biljek gel. Odan men bilen ýaşar eşitdiňmi? Sen maňa odana näde teretjeň aýt da onda Tamer. Sen dolu gutulýançaňam bir kel gerek bolar. Bolýady ýa-ýemy dedi men näme etmeli? Ýene 2 ýyllap sen gutularyňa garaşmalymy. Sen şu ýagdaýda bolan bolsaň, menim sen taşlap giden bolsam, o bolarmydy? Sen ne çigit ýaljagyň wujdan ýok. Görşüň ýaly maňa hiç adam bolmady Tamer. Sebäbi men edýän işimi ümit edýän. Şoň üçin penki ýal derde uçuramok. Ýör odan, düşeňmi? Aýr eliňi. İçinde janyň ýok ýaly. Bol çal. Ýöre diýen men saňa, ýöre. Beýletmeňe ýol bermen bilip goý. Ýöre diýen. Men durmuşymy awat bilmersiňiz. Bu zatlar üçin men sen bilen hasaplaşar Ebru. Özüňizi gaty edýet çekdirýäňiz Temir. Bu siz üçin ziýanly ahyry. Size belli bir wagta çenli därde çykmaga gadagan edýän. Buyurun. Gelin. Hayrola? Tamer, bu näme boluş? Nire aşaýlandyňyz? Aklawjym bilen urlaşýak. Özüme gelenme bir hepde boldy. Inni öz işim amalaşdyrma wagt boldy, biraz gijräge de galy. Häzir ketmel maşgullanmady, eger garşy bolmasaň akşama geçiräýeli. Bolmasa bu güllük çok manem dälle. Aklawjyňyz bilen hökman urlaşmakçy da onda şeýlemi? Hawa gurlaşýak. Ýene görüşýänçak. Näme diýen bolsaň etdi, şo bir gaýrady men bilen şäriklikden aýrym etin. Öde men hastahanadan çykýançam bellisin et. Senden şonu etmek talep etýän. Düşünýän Tamer, ýöne bu odýan aňsa diýişdäl. Şärik bolanyňyzda baglaşan şertnamaňyzy täzeden barlap çykdym. Şertnama laýyklykda iki tarapyňam razyçylygy gerek. Metin. Sen baýdan zatdan barsy men ozallaryny bilýän zatdam. Eýdip bet bugurun tapyşony razy etjek bol. Men özüm bilmän ýatyrkam kärhanyň hökmünden bir bolaşyklar edendir. Diň aýalyma eýe çykmak bilen oňandyroýdamok. Bolýa, hemme resmi namalary serederin. Oňa hakymma. Wi, ýogsa da sen saglygyň gowmy? Özüň gow diýýänmi? Maňa dew çalas ýok Metin. Ýöne sen aýt, aýalym Ebru meň bilen aýryşyk diýipdi. Bu mesele barada o sen bilen gürleşdimi? Hawa Tamer, sen ýatyrkan bir gelbe gitdi. Sen bilen aýryşmak üçin arda ýaljakdygyny aýtdy. Ýöne men oňkulyp bolmadym. Duru ver wakaly. Men entek oň bilen aýryşyk gel, men öz maksatlam bar. Ne yapıyorsun sen? Sen edýäniň näme? Olar meň de atlamýarlar. Görüp dursaňa näme diýenmi? Sen de aplaňyzyň ýa. Şu güne çenli senden ýadygarlyk diýip saklap ýördüm. Ýönüni sen de atlaň maňa derkar däl. Sen Sen ne edip? Maňa beý diýip bilýän Ebru. Men hiç düşünemok. Sen meni hiç kaçan söýmänmedin. Men bolsa sen meni çyn ýürekden söýýäm kan öýüp berip durun. Söýýädim. Sen ýöne köýjewir ulagy da erkedip bilmän helakçylyga duçar bolýançaň söýýädim. 2 ýyllap özüň bilmän ýatdyň Tamer. Sen ýok diýen ýalyň. Has beterem haçan özüňe geljekdiňe melli däli. Men näme etmeliň soň? Sen haçan özüňe gelýärkäň diýip garaşyp oturmalymy? Çağam agdyňa suwalana dönli ýagşydan ýamandan hiç sat gürlänok. Gaty görme. Men dünýä iki gelemok. Şu dünýäde bir hedil edip ýaşaýynna. Onu meňem sana aýtjak tatlymmy?
Men diri käme kediret baynamarsan. İkimiz ayrılşamız yok, düşünüklü mü? Buyurun da atlarınızdan havarınız var. Aňarsa bir hepsinden taýar bolar. Siz arkayn bolun, hem bet diýişini de al bolar. Peki tamam. Bolýa sag bolun. Soňurluşur. Soňurluşur. Ne oldu? Ha, näme? Silah Yere çıkarayım koyup korktun mu? Sen onu Sen ona layık adam değil. hiçbir şey Aslında sen hiç kim ekenin. Neyse. Yeri bolýa da. Sana tek Men bir şey taňa ýekeje bir da aýtmakçy. Sen ýa ha goşgolumuňa mal öýradylığyň şu ýerden götürül. Ýa-da kadetin karary esasyna iýle ryswa edip öýdüm kowaryn. Hiç kimin ýüzüne seret bilmedi ýaly ederin. Tabii. Tenne utunç haya entek galan bolsa. Götürül şu ýerden bir gaýrat. Sen hastahanada kan men işleri bir kemsiz alıp bardym. Sen paýyny aýryp koydum. Tenden tamada şeýledi. Amana edilen zatlara ne derece seret ýanyny gördük. Gördüm. Bu yere daştan teretmäge de zar bolar. Alo. Alo. Ne? Näme? O kadar. Ýagdaý gatagyrmy? Hemen geliyorum. Men derew barýan. Anne. Ece? Ece? Tamer, Sana sana käbir aýtjak zatlan bar oglum. Mundan günü bir ýylyň çok men gaty sırkowladym. başarılı. Kellämiň agyrsyna çydabam bilen okdum. O zaman Maňa sen şonda keselimiň erbetdigini aýtypdylar. her an Ýöne Ece? ölmekten men ölümden gorkamak oglum. Hiç haçanam korkmanım. Allah'ın huzuruna barýan. Ama sen Emma sen seni beni taşlap gitmek. dinle beni. Meni dinle oglum. Senden Senden bir zat haýyş etdim. Aýdy ver Ejecan, aýdy ver. Sen diýen zatdan men üçin kanun. Öz durmuşyň tereden dikeltmeň islegen. Yeni bir Oglum tereden bagtly. Durmuş gurmaň islegen. yaşadıklarından öğren. Başyňa düşen işler sana zat öwretmedimi näme? Gerisi ağırlık. Bir derek özüň horlap görme oglum. Kurtular Bu yalançda üstün gama bastırıp görme. kinledi. Ahargada bir gıra taşlap, Sevgi mehri bilen uloldur ýaly Allah can sana bir ogul bagşlapdyr. doğru bir Özüňe seçken gowy bir ýan ýollaş tapbalam. Yönüküm olýan ýollaş Ejecan. Salih Hukman ýagdaýyňyzyň öwürlikli dälligini aýtdy daýdy. Nähil özüňizi nähil duýaňyz? Anne. Ece? Anne. Ece? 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 Ejecan? Başın sağ Ey diyara. Zayi cennet bol. Allah rahmet. Ey diyara. Ey diyara. Siz sağ olun. Ey diyara. Zayi cennet bol. Tekrar Tamam. başın sağ olsun. Allah kuvvet Allah versin. rahmet eylesin. İyi de yarasın. Allah sağ Allah can sabır versin. Şu wagt tamadel bolin. Sana hükman aýdaymaly habarlarım var. Ayarın senin bilen ayrılışak bolup ýadan arzasyna seretdik. Sen isleýişiň ýaly oň heni de sen bilen ayrılışmaga haky ýok. On hoňam ayrılışmagyň bir topar şerti var. Şäheriň barada diýen zatlaňam dogry eken. Bir topar emlägi ýoklapdyr. Sen hassa ýatyrkaň, kärhananyň hasabyndan öz hasabyna bir entek pul geçiripdir. Ödem ummasyz pul. Gepiň tümmek ýeri bir aý ýetip ýetmän kärhanany sen adyňa geçirip bilýär.
Ýer dediňmi nädip bildiňiz? Sen yerinde bolunmalsam menim şu ýere gelerdim. Bu ýerde arzu etmek üçin, beýik Yaradana beýil baglamak üçin, ähli kynçylyklaryň soňuna aýşa eşretiň bardygyny bilmek üçin ören kän alamat bar. Hiç bir zat men ýanan ýüregime derman bolup bilmez. Ýeke jegedek ýalňyşdym. Şoň bilenem durmuşym zäher boldy. Karşı bolmasaň şo ýalňyşyň maňa daýdaýdyň. Ejem Ebru bilen durmuş gurmagyma razy edýärli. Ejemiň pikirçi är aýal bir-birini hem bu dünýede hem o dünýede diňe bat bermeli düşünýärdi. Emma mehriban ejem Ebru kimdiň hüýhätiýetiniň bir-birimle gabat gelmeýäni bilýän eken. Görgüli dogry aýdýan eken. Aýalym bilen hiç hil düşünüp bilmedim. Ýaňy bir ılalaşyp başladygym molin şol gelekçilik. Sen ılalaşyp ýaşardymy diýäňmi? Elbetde ılalaşardyk. Egerde şol helakçylyk bolmadyk bolsa. Pikir edip gör Tamer. Bolýan atlyň hökman bir hikmeti sebäbi bolýar. O nähili? Beýik Yaradan adamlara dürli sebäpler bilen duýdurşlar berýär. Adamlaryň paýyna bolsa şo duýdurşlary dogry düşünüp geljegi ynymly ätlemek düşýär. Men 2 ýyllap özüm bilmän ýatypdyryn. Ýöne oň näme sebäpden beýle boluny aklym çatama. Käwatlar deleg-delege gapma garşy gelýär. Dileg pek ýürekden çynymyz bilen eden isleglerimiz. Ejem dilegi hemem sen Ebruny islemegiň bir-birini gapma garşy gelýär. Ejem sen hem bu dünýede hem o dünýede bagtyar bolmagy üçin dileg edýär. Den özüňi dürtäp arkaýyn pikir edip görseň, hemme zady göz ýetirerdiň. Seniň nikahyňyň arkasynda başga maksatlary bar. Tamam. Men bu zatlary görüntmem, eşitmem bilen ok. Men diňe durmuşymy ýerine dolamak isleýän. Aýalyma men bilen aýryşmaga ýol bermen. Kärhanamy, öýümi, ýyzyma allym. Ýöne durmuşym öňkü ýaller. O zatlar men durmuşymy gaýtyryp beren oga. Leventden ähli zatlar gaňryp almagym men göwnüme arym beren ok. Hiç zat ýetgemedi. Belki sen özüňi ýetgetmelisiň, Tamer. Ýok. Aslynda hiç zat ýetgemellerli. Men entegem şo hastahanada ölüme garaşyp ýatmalym. Özüme gelmellerlim. Maňa näme bilen garaşýanlygy, başyma näme bilen geljekdigini bilmedik. Bolsam gowurdy. Tamer. Adamlaryň gözleri näme üçin ýeňselerini däl, şonu bilýärmiň? Indi men hiç zat bilesim gelen ok. Soruň jogabyny tapaýdyň öýdýän. Ýalmışmaýan bolsam geçen işlere hapa bolup, geljeki durmuşlaryny harap etmedikleri üçin bolaýmasa, onsoňam geçen zatlary göz öňünde tutup, öz ýaşaýyşlaryny düzeltmekleri üçin mükediýän. Mene şeýle pikir edýän. Inniki mesele beýik Allah Taalanyň erk we iradasy bilen Tamer'iň bu soraga jogap tapjagyna ýa tapmajagyna. Hiçbir şey hiç zat öňkü ýal bolmaz. Hemme zat gutordy, bar so gutordy. Minnettar sag bolun. Kızım. Gıydym, men size bir zat aýdajakdym muny. Siz dinleýän taýjan aýdy berin. Üçökde biriňe ağlayan sesini eşitdim. Meniňe o ýere çykmaga gurbotym çatanok. Kyn görmedeňiz, siz bir seride. Bolýa taýjan arkaýyn bolun. Men häzir çykyp teride ýerin.
Tamer, dur. Gelme. Gelme. Golaylaşma bana. Bolya ödün gele yonnu. Men bu yalancı dünyada yaşarım kalmadı ni. Vakit men şol hilekçilikte ölen bolsam gowu olurdu. Şol bolman geçen hilekçilikte ölen bolsam gowu olurdu. Yöne men ölümüm bilmedim. Hawa yönü ölmedin Tamer. Doğru. Ölmedim yöne durmuşum bulamıcar boldu. Yaman yerem men hiç saadeti bilmedim. Kutordum men. Men başım alıp gitmekten başka çarem kalmadı. Aslında şol hilekçilik men durmuşda koy veren en ulu yalgışımdı. Tamer näme üçin helakçylyğa uçuramagyňy ýalňyş diýip düşünýän? Belki şu helakçylyğa uçuramagyň sen ýadgyňda bardyr. Belki de o seň üçin bähwitli bolandyr. O näkil bähwitli? Öňkü durmuşyň ýadyňa salyp gör. Belki sen ýalňyşy has öňrek goý berensiň. Belki de haklısın. Belki de siz doğru aýdýansy. Aslında men başta ýalňyşan bolaýmasam, Yanlış bir näme doğru saýlanan ayal, näme doğru saýlanan iş, bir baglap bolmayan bir şärik. Ýörüň aşak düşeliň. Bir käse kızgınjak çay içeliň. Siziň özüňizi dürsemeňiz gerek. Ne demek O nähil bar pullon diýýärmişiň. Sen näme hamrap dursun? Aklı olcu hem resmi namalar gözden geçiriptir. Edeni işlerinin barını üstü Sen näme gözüň körmedi? Nirede bolan şo wagt? Şunça wagtlap ýygynan pullonmyzdan 50 miliminni. Aýtdym men sana barladyň üstü açylar diýip. Men näme deýin? Şeýle akmakdyň meniň bilmeýän ekenim. Pullar öz adyňa geçiren wagtyň bilinmedi ýaletden bolmadymy? Men öz adyma geçirjegem bolmadym. Tamerin kirlandyň özüne gir tagalyp gitjek. Men näet bilen? Olay ölür der. Tenem kärhanada maňa galar diýip pikir etdim. Ey Hudaýy. Ähli samsyklar gel maňa sata çaýmalmy diýsene. Men haçan arkan ýaşarkam. Ebru behet diýen sana. O näme diýip betetmelmişim? Betetmemde näme dersiň he? Öýden kowjakmy? Bu öý meň öýüm düşündiňmi? Elini böyütenki boldumy? Hawa meň öýüm. Gümüň çek meň öýümden. Bagardady bulan mujar etdiň ysynat. Gümmal öýümden. Bu sözüň üçin soň ökünmeli bolarsyň. Ökünmeli bolmadymy kam diýen? Men täzeden adamyma barjak. Sebäbi o sen ýaly başarmajak işlerine burun sokup ýören ok. Gel sen de Ýöresenem öz jaýyňa. Ýadadym sen şo samsyk suratlaňdan. benim için Men üçin Lukmanyň edebiljek kömeginden has goý piş etdiňiz. Men hakyky durmuşa göz ýetirmeňe sebäp bolduňyz. Men o wagtlar bärik täze gelipdim. Mundan 2 ýyl öň. Siz bolsa gymyllaman ýatyrdyňyz. Her kim size adam bolmaz diýdi. Diňe ejeň bilen ogluň umydyny ýitiren. Aten elip kirediňiz. Men dilek ederdim. Allah Taala ýalbarardım. Näçe dilek etdigimçe de şonça umydym köpelýärdi. Görgülejeňiz hem ogluňyz hem 2 minutdan sizden tamasyny üzerine okdular. ben hala Men ýene edem oň bu suratlar arkaly näme diýjek bolýanyny hiç düşünüp bilemok. Tamer Bey, Tamer, men günäm geç. ben sana Men çok nädip beýle önemli işler edip bildim. Nasıl oldu Nädip senin seni taşlamaga hiç etdim. Nasıl senin Bilýän kadar men insan- sen göňüňe degdim. Beni affet, Haýyş ne olur. edýän meni bagşla Tamer. Ýür odanjan ikimiz bir hezil oyun oynaly. Ebru otur ýeriňden. Beni affet. Men günäm geçýänmi Tamer? Sana yardım Dur men sana kömek edeýin. artık Maňa sen kömegiň derkar däl Ebru. Ben şoktaydım Men näme Tamer. diýänimi özüm bilemokdum. Düşünsene. Pikir edip gör. Oğlum konuşamıyor. Oğlumuz ağa geplen okdy. Senem hasta halada özüň bilmän ölü ýaly ýatyrdyň. O şokun Şo datlar etkisiyle sebäpli men garagym gapylly. Men gaty ökünýän Tamer. pişmanım. Tamer durmuşymyza täzeden başlaly. Tamer. Annem Ebru ejem näme diýipdi bilýän? Oğlum, durmuş diýilýän zat haçan iki tarapam bir-birini çyn ýörekden söýen makalyna şowlu bolýanlar. Gaýgy garmly günüňde, kyn günüňde sen ýanyňa gelmedik adam bilen nädip bagtly bolup biljek.
Mesele benim. Esas zat men helakçylyga uçramagym ýa-da 2 ýyllap ödüme gelip bilmän ýatmagym däl. Ben yanlış. Men seň bilen durmuş guramda ýalňyşypdyryn. Ozan, aýtsana, näme üçin şol adamyň ýüzüni çekmedin? Salih Lukman, mümkin bolsa geleýin. Menem Ozan bilen çeken suratlar hakynda gürleşip otyrdım. Menem görsem bolýarmy? Bay, bu adamyň şadyan görnäçini. Durlo. Bu adam ýaman ýüt göçükli. Oň ýüzüni näme üçin çekmedin? Bizem şol adam arada gepleşip otyrdyk da. Belkim oň ýüzi ýeňsizinde ýerleşýändir. Özlem Akpınar. Lütfen kardiyoloji. Tamer, bizim çağamyza marakly. Lütfen kardiyoloji. Biz Sen karşı. bu sınavdan geçmedin Ebru. Şimdi sen. Innem näme desin gelýän bolsa ediber. Saňa ruhsat berýän. Ben yokum. Men Seninle bir. bundan meýlek feň bilen ýaşaşyp biljek gel. Eger men bilen aýrylşaýsaň, gaýdyp Ozanyň ýüzüni görmäge zar bolarsyň Tamer. Siz ne edip bildiňiz? Ozan, Hawa, bu adamyň ýüzi ýeňsizinde nädi? Emma şundan soň oňam ýüzi bolar. Ozan, sen pikiriňçe oň ýüzi näme üçin ýeňsizinde? Sebäbi ol diňe ýüzini görýär. Şo sebäp bilen beýleklerden ýyza galýar. Allah'ın adamların ýüzüni öňünde yaradanam nähil gowda çeýledem kaka. Eger diňe geçen durmuşymyzy görüp bersek bolmada? Allah Taala ähli işleriniň bir hikmeti bardyr. Ýür Ozan gideli. Men kakamyň ýanyna galjak. On haýynny kakamyň ýüzi öňünü görmek üçin gözleri bar. Gören zatlaryny aýdyp bermek üçin agzamma. Aýdylanlary eşitmek üçin kulaklarymma. Görüşüň ýer ähli zadyň soň haýır bilen oturdy. Allah Taala ören merhemetlidir. Bir bennesiniň eden ýalňyşyny diýsen gizlin sirli wakalar bilen düzeder we ýola goýar. Sebäbi goýup berilýän ähli ýalňyşlyklar ýa-da hatalar Allah'nyň iradasy bilen bolýandyr. Bennesine bolsa diňe eden ýalňyşyny düşünmek, hemem tövbe etmek galýar. sağ bolun. Sağ ol. Sağ bolun. Sağ bolun. Oğlum sen kime elin aldı ya? Teşekkür ederiz. Sağ olun, minnettar. Yine görüşýänçe, sağ bolun. Görüşürüz. Görüşýänçe.